Salam, mehriban doganlar, dostlar, mehriban ýaşlar. Kanalyma geleniňiz üçin tag bolun. Men bugün kartoşkaly katlet etdim. Bu katlet ýöne keje, il ýeterli, her öýde tapylyp durýan önümlerden edilýär. Ýöne gaty tamylja bolýar. Çağalar, itatanam ýaşlar bu katleti gowurýarlar. Şoň üçin men bu videomy ýaşlara, onda da talip ýaşlara bagşladym. Häzir başardygymça kartoşkaly katletiň edilişini başdan aýak tide görkezmäge tynanşaýyn. Ilki bilen kartoşkany kırgıçdan geçirýärin. Hemde suwuny sykyp aýrýaryn. Men 5 tane aralyk kartoşka kullandım. İsleseňiz käşirem goşup bilersiňiz. Men birje käşir goşdum. Meni käşiriňem suwuny sykyp aýyrmaly. Birje soğanyňam suwuny sykyp aýyrsaňa gowular. Bir diş sarımsak goşdum. Bir ýumurtga. Şimdi sileňize görä burç dud men reyhan atdym. Öz gowurýan gowy otlaňy ulanyp bilersiňiz. Ikinji da gowulşýa. Ondan sonra 2 nahar çemçesi un goşdum. Inni bolsa gowjytyp garşdyrmaly. Hemde wagtyňyz bolsa 5 minut, 10 minut ýaly demin alýança goýsaňyz gowular. Sonra tabagyň düýbüne köpläçik un tepip katletleri ýapak goýmaly. Inni bolsa pişirip başlaýar. Ilki bilen taýyň düýbüni ýaparýaly, ýağ goýar, hemde gyzýança garaşýar, ýöne ýakmaly. Gyzandan soňra ýa taýyň oduny üçüriň ýa-da gaty petdeç goýun, hemde katletleri talyp başlaň. Şu ýeri biraz kynrak bolýar. Şoň üçin siz howluk many iki eliňiz bilen katletleri eger bozulan bolsa täzeden ýasap, uwuna bulap taýja ýerleşdiriň. Inni kyn däl. Düýbüne ýelmeşmez arkaýyn eýlek-beýlek öwürüp pişiribermeli. Gaty petdeç ýanýan otda 10 minuta goly pişiriň. Sebäbi katletiň içiniň hem pişmesi gerek. Inni bolsa pişenini bir-birden çykaryberin. Özünem artykmaz ýagyny çekip alar ýaly kagyzyň üstüne çykaryň. Eger katletleriňiň sany köpräk bolsa, onda şolar ýaly 1-2 tane katlet galanyna beýlekleriňizden talyberin. Katleti dudlanyn ýa-da täze gök önümleri bilen esasanam gaýmak bilen üstüne de limon sepelep ýeseňiz hat lezzetli bolýar. Ne mehribanlar, katlet pişirişimi gördüňiz. Halan bolsaňyz laýyk goýun. Şeýseňiz siz öz dostlaryňyzyň görmegine de ýardam edersiňiz. Inniki videolamda görüşýänçä hoş sag bolun. Goý beýik biri bar, siziň her biriňizi öz penatyna aman taklasyn.